Yaş yetkinjigin sport yarışyna gazanan ýeňişinden soňra urulup öldürilenligi habar berilýär. Könürünç etrawynyň akkala geňeşliginiň ýaşaýjysy 14 ýaşly Süleyman Tursunbaýewiň judo yarışyna gazanan ýeňişinden soňra näwelli adamlar tarapyndan urulup öldürilenligi habar berilýär. Türkmen Nokot News neşriniň habaryna görä Ahal welaýatynyň ýaş olimpiýaçylary taýýarlyş mektebiniň 7-nji klas okuwçysy Tursunbaýew fevralyň başlaryna Bäherden etrawyna geçirilen bir judo yarışyna gatnaşýar. Neşir bähleşigiň ýany ýaş yetkinjige yarışda ýeňilmegiň işaret edilendigini, ýöne onuň bu talaba düşünmän ýa-da boyun egmän ýeňiji bolanlygyny aýdýar. Hemde onuň şol sebäpden öldürilendigini öňe sürýär. Neşiriň ýazmagyna görä ýaş çempionyň begenji uzaga çekmeýär. Yarışyň ýany näwelli ýaş adamlar onuň tälimçisini urýarlar. Ödüni bolsa bir ýerlere ekidip urup ýenjenlerinden soňra köçe taşlaýarlar. Neşiriň çeşmeleri wakadan soň tötänden köçeden geçip barýan adamlaryň tiil kömek çagyranyny, ýöne Tursunbaýewiň paýtagat keselhanasyna kabul edilmän daşowly urudlanyny aýdýarlar. Urgulardan ejir çeken ýaş sportçy neşiriň habaryna görä, Könürgünjiň etrap hassahanasyna ekidilenden soňra aradan çykýar we 5-nji fevralda jaýlanýar. Türkmen Nokot News Süleyman Tursunbaýewiň ejesiniň adyny Ziyada Hojakowa, kakasynyň adyny Matyakup Tursunbaýew diýip anyklanyny aýdýar. Bir YouTube sahypasyna 14-nji fevralda çap edilen bir videoda öýlerini Süleyman Tursunbaýewiň ene atasy Ziyada Hojakowa hemde Matyakup Tursunbaýew diýip tanışdyrýan adamlar öz ogullarının sport yarışyna ýeňiji bolandan soňra urulup öldürilendigini aýdýarlar we adalet talap edýärler. Videodaky Matyakup Tursunbaýew öz oglunyň Bawaryň ýaş olimpiýaçylary taýýarlyş mektebiniň okuwçysydygyny aýdýar. Ben Tursunbaýew Matyakup, oğlum Süleyman Tursunbaýew. Şunu Aşgabatda Bawaryň owasyna okuwa girgizdim. Oğlum. Şunu urupdylar, ýenjitdiler diýip olaýdýar. Hemde oglunyň ýarawsyz ýagdaýda könürgünji getirilendigini, aradan 4-5 gün geçenden soňra aradan çykanyny gurrun berýär. Könürgünji gelip 4-5 gün ýatyp öldü. O ýanda urup ýenjip hem beni däpip taşlapdylar diýip olaýdýar. Şunu aratly çezmägen Süleyman diýip sözüniň üstüne ýetirýär. Ödünü ýaş yetkinjigiň ejesi diýip tanışdyran aýal hem agyly çykyşyna özüniň adalet talap edýändigini aýtdy. Men Süleyman'ın apasyman Ziyadama balamly okuwa ýerdim. Aşgabatda çempion balam. Adalet talap edemen. Diýip ol oglunyň ýarışda çempion bolandygyny hemde köpçülik bolup urulup ýenjilendigini aýtdy. Adalet talap edemen balamly sany ýerde kalmasyn diýip ol aglady. Hemde oglunyň halkara ýarışlarda ýeňiji bolup türkmen baýdagyny berende götürmek arzuwynyň bolandygyny gurrun berdi. Türkmenistanyň baýragyny Amerika köterip çykaman diýip balam prezident bilen salamlaşaman diýip şimdi ýarışlarda birinjilikde alyp birinji klasdan gatnap talap edemen cinayetçiler tapıp jaza vermegine, aly jaza diýip olaýtdy. Azatlyk radiosu ýaş yetkinjigiň biwagt ölümi boýunça ýurt içinden maglumat almaga synanýar. Koronavirus keselçiligi we ölüm dowam edýär. Kesel başdan geçirilenden soň dürli saglyk problemalary dörýär. Türkmenistanda köp adam koronavirus keseline uçranlygyny özleri anyklaýarlar we özlerini bejirmegiň uğruna çykmaly bolýarlar. Sebäbi ýurt resmileri COVID-19 keseline resmi taýdan hasap almaýarlar. Resmi derejede koronavirusa garşy alynıp barlayan çäreler vaksinasiýa we ilatyň maskaly ýöremek talabyny berjay edişine berk gözükçülük ýaly hereketlere gönükdirler. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri Türkmenistanda COVID-19 bilen kesellenlerin we ölenleriň ýagdaýlaryny ýygyderli habar berýärler. Dün dostumyň bir garyndaşy koronavirusdan öldi. Başda bronk keseli we test edilip Polimex'in öňkü binasyndaky karantina düşdi. Ol özüni gowdy ýerde ýöne damjalyň sanjymyň dowamında özüni erwet duýup başlady. Ikincisinden soň gaty erwetleşdi. Ýokunç keseller hassahanasyna geçirildi. Şunu jaýlaýarlar diýip Aşgabatdaky çeşmemiz gurrun berdi.
Habarçylaryň sözlerine görä koronavirus keseliniň köp ölmegi bilen birlikde ony başdan geçiren adamlaryň saglygyna zeperi yetmegine degişli maglumatlar belli bolýar. Koronavirusy başdan geçirenleriň arasynda gulagy agyrlaşmagy, nerv hastalygy we kelle agry ýaly ýagdaýlar köpelýär. Bu aralykda paýtagtda döwlet edaralarynda dezinfeksiýa işleri güýçlendirilýär. 16 fevralda sanitariýa we epidemiologiýa gullugy paýtagtyň 15-nji mektebinde düýpli dezinfeksiýa işlerini geçirdi. Munyň sebäbi düşündirilmedi. Adynyň efirde agdalmazlygy şerti bilen gürrüňleş bolan Lukmanlaryň we näsaglaryň sözlerine görä koronavirus keseliniň bardygy hastalaryň arasynda keselhanalarda geçirilýän synaglar şeýle hem adamlaryň COVID-19 keselini anyklamak boýunça nokatlarda meýletin etdirýän testleri arkaly tasdiklanýar. Şol wagtyň özünde de ýurdun resmileri COVID-19 ýurtda henidem ýok diýmegini dowam etdirýärler. Ýurdun häkimetleri koronavirus keselini resmi taýdan hasap almaýarlar. Häkimetler çäklendirmeler we vaksinasiýa etmek arkaly koronavirusyň ýaýramagyna garşy durýanlygyny görkezmäge çalyşýarlar. Türkmenistanyň ýaty maska rejimini bozanlygy üçin berk ýydarlamalara tedbir edilýär. Şunlar marda köçeler we bazarlar polisiýanyň berk gözegçiliginde saklanýar. Polisiýa gözegçiliginiň güýçlenmegini Ak Bazar, Galkanyş, Läle, Güneş, Gök Bazar we beýleki kiçirek şäher bazarlarynda görüp bolýar. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä polisiýanyň esasy maksady maska dakynmadyklary ýüze çykarmak. Polisiýa işgärleri bazara aýlanyp satyjylary we alyjylary ünsülen barlaýarlar. Düzgün bozanlar ýüze çykarylsa destine polisiýa bölümine gidilýär. Saklanýanlaryň arasynda maskany nädogry dakynanlygy ýa-da suw için wagtynda tutulan adamlar köp bolýar. Polisiýa bölümine barıp görenleriň sözlerine görä tutsak edilenlere 50 manat möçberinde jerime salynýar we maska dakynmagyň zerurlygy baradaky leksiýany dinlemäge mejbur edilýär. Azatlyň habarçylary köpçülik ýerlerinde özleriniň şaýat bolan oňaýsız wakalary barada hem habar berdiler. Bu wakalaryň biri ýangy ýakynda Ak Bazarda bolupdyr. Elinde Balgar burçly uly haltaly bir yetkinjek polisiýa işgärleriniň özüne ýakynlaşanlygyny görüp destine olardan gaçyp başlapdyr. Polisiýa köpçüligiň gözüniň öňünde ony esli wagtlap kowalap ýyzynan ýetip bilmendir. Polisiýa işgärleri ýigide ceza bermezlige söz berip ony saklanmagy ynandyrypdyr. Soň polisiýa ondan näme üçin gaçanlygyny soranda yetkinjek jerime tölemäge pulunyň ýokdugyny aýdypdyr. Şol yetkinjek suw içmek üçin maskasyny aşak düşüren pursatynda polisiýa ony görüpdir. Burnunyň aşagyna düşen maska Türkmenistanda düzgün bozma hasaplanýar. Şaýatlaryň sözlerine görä ýigit 2 sagatdan soň bazara gaýdypdyr, oňa jerime salynıpdyr. Häzirki wagtda polisiýa bazarlarda, uly çatryklarda, gurilatly ýerlerde ýedigiderli nowatçylyk edýär we ulaglara reýet geçirýär. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä ýurt ýylatynyň tas ählisi maska dakynýar, edaralaryň we kärhanalaryň işgärleri maska dakynmak borjy barada ýazmaça dilhat bermäge mejbur edilýär. Türkmenistan ähli ýerlerde maska dakynmak rejimini we beýleki çäklendirmeleri 2020-nji ýylyň iýul aýynda bütün dünýä Saglyk Guramasynyň koronavirus boýunça halkara missiýasynyň sapary wagtynda girdipdi. Şondan soň polisiýa üçin maskasyzlary tutmak boýunça plan girdildi. Ýörüýte gözegçilik toporlary döredildi. Saklamak, jerime salmak ýaly çäreler köpeldi. Jerimeni töläp bilmedikler paxty ýygmaga jeda hökmünde iýerildi. Maska dakynmagy ýylada wagt etmek işine imamlar we ýaşullar çekildi. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda koronavirusyň ýokdugyny öňe sürüp, ilki durmuşa geçirilýän çäreleriň ýylaty howadaky tozan bölejikleriniň goramak üçin niýetlenýänligini öňe sürüpdi. Ýöne soňra munyň ýokynç keselleriň öňüni almak üçin edilýänligini aýtdy, emma COVID-19 keselini düýpden agzamady. Käbir kwartiralarda gaz bilen işleýän 50 ýyllyk suw gazdyryjylar sökülýär. Aşgabatyň 30-njy etrapçasynda ýerleşýän kwartiralarda gaz bilen işleýän 50 ýyllyk suw gazdyryjylar sökülýär diýip Azatlyk radiosynyň paýtagtly habarçysy habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä şäheriň gaz üçinçilik edarasynyň işgärleri etrapçada ýerleşýän köp gatly köne jaýlara aýlanyp gaz bilen işleýän suw gazdyryjylarynyň sökülmegini talap edýär. Bu barada ýazmaça görnüşinde nähilidir bir buyruk ýa-da karar görkezilmeýär diýip bir ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä gaz bilen işleýän suw gazdyryjy gazanlary aýyrmazlyk üçin gaz edaranyň işgärleriniň käbir ýaşaýjylardan 200 manat soraýan halatlaryna da duş gelmek bolýar. Ertir başga bir barlygy gelir, oňa da tölemeli bolar diýip beýleki bir paýtagtly gurrun berýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä köp adam tölemäge we köne suw gazdyryjy gazanlaryny saklap galmaga razy bolýarlar.
50 illa ruhsat berildi. Inni gadaganmy diýip bir ýaşaýjy soraýar. Habarçy käbir ýaşaýjylaryň gadypçynçylyk edarasynyň işgärlerine 150 manat bermek üçin sowdalaşýanyny gurrun berýär. Käbir adamlar bolsa gaççylary öýlerine goý bermeýär diýip paýtagtyň ýaşaýjysy aýdýar. Habarçynyň sözlerine görä elektrik energiýasy bilen işleýän suw gadanlary 30-njy etrapçanyň köne jaýlaryna gabat gelmeýär. Galybertide yerli ýaşaýjylaryň ençemesi elektrik energiýasy bilen işleýän suw gadanlarynyň köp çykdyjy talap edýändigini, adamlaryň tog üçin köp mukdarda tölemeli bolýanlyklaryny aýdýarlar. Olar ulanmak üçin amatsyz we tiz hatardan çykýar diýip habarçynyň söhbetdeş aýdýar. Türkmenistanyň döwlet media serişçileri öýlerde gaz bilen işleýän enjamlardan howpsuz peýdalanmak barada ýygyderli düşündürüş geçýär. Ýurtda elektrik energiýasy, gaz we suw 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap dolu tölewli edildi. Ýurdun ýolbaşçylary şonu ýeňillikleriň ýatyrylmagyny, raýatlaryň hal ýagdaýynyň gowlanmagy bilen düşündirdiler. Hasodol garaşsyzlyk ýyllaryna türkmen raýatlary bu terişçilerden mut peýdalanýardy. Elektrik energiýasynyň suwun we gazyň dolu tölewli görnüşe geçirilmeginiň öňü tüýresinde ýurt boýunça öýlerde gaz we tok hasaplaýjy enjamlaryň oturdulmagy tizleşdi. Bu aralykda geçen dekabrda Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun türlü künjeklerini gazdan zäherlenýän adamlaryň hemde ýangyn hadisalarynyň köpelýändigini habar berdi. Sowuk howanyň aralaşmagy bilen ýyladyş ulgamlaryny ýüze çykýan näsazlyklar sebäpli köp adam öýlerde elektrik enjamlaryny we gaz peşlerini ulanmaga mejbur boldy. 2019-njy ýylyň maýyna paýtagtda Aşgabat gaz dolandyryş edarasynyň işgärleri öýme-öý aýlanyp gaz enjamlarynyň şol sanna gaz bilen işleýän suw gyzdyrjylarynyň özbaşdak oturdulmagyna gadagyn etdiler. Bu talaba laýyklykda Aşgabat gaz dolandyryş edarasynyň ruhsaty bolmadan buhary peçi gazyň ýanýan ýerini, ýani garyalkasyny şeýlede gaz bilen işleýän suw gyzdyrjyny we gaz ojagyny ulanmak gadagyn edildi.